Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 9-njy ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Özbegistan, Garagalpakistan protestlerini 18 adamyň öldürülen Nunay Diyar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Şeýle de bu temadan video süjet bilen bilelikde çap edilen habar iň köp okulan habarlaryň bäşligine giripdir. Bundan başga Türkmenistana baran ýolagçylar ýurduň epidemiologiýa talaplaryny geň görýär. Berdimuhammedowyň garnaşlary awada geldi. Gözökçülük güýçlerini, Tebitde otly we uçar vilayetleri tapdyrmaýar diýen atlan çap edilen gepleşigimizge habarymyz köp okuzy we dinleýiji çekipdir. Prezident howpsuzlygy maslahat etdi. Iki howpsuzlyk resmiýetine käýinç berdi. Marda ýol gözökçüligi polisiýasy işeňleşdi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmenistanyň Hazar kenarlaryna günnüýlerini suwa düşmegi gadagan etmek barada taýýarlan gepleşigimiz hem köp dinlenipdir. Bu hepde Azatlygyň web-saýtyna girenler türkmen görnüşleri 26-njy hepde atly foto sergimiz hem köp görüpdirler. Şeýle de bu hepde okujularymyz prezidentiň geçiren howpsuzlyk maslahaty, hepdeniň möhüm wakalary, Hazar sammiti, medeniýet hepdeligi, Şygryýet güni we Doglan gün konsertleri, Balkanna Qurban bayramynyň öň ýany iri we oňluk şahlymalaryň bahasynyň gymmatlamagy, Hazar kenarlaryna suwa düşmegiň gadagan edilmegi barada habarlarymyza tesbir ýazyp öz pikirlerini galypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň habarlary bilen bagly öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akylly telefonuňyza ýükläňizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web-saýtyna bökdüňsiz we howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunyny mail uguradyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyňky hozurlyk we azyk krizisi barada söhbet bilen dowam etdirýär. Serdar Berdimuhammedow häkimiýet başyna geleli bir näçe gedek hozurlyk meselelerini umumy sözler esasynda üns çekdi. Hökümet başlygynyň uğurdaky orunbasaryny täzeledi. Şeýle de Türkmenistanyň prezidenti azyk meseleleri baradaky aradalary şu hepdeniň başynda hem gün tertibine getirdi. Hasanygy döwlet başçyny birinji gün sanly ulgamarkaly iş maslahatyny geçirip, hozurlygyna jogap berýän vice-premier Ýalmuradowyň we Sewit häkimleriniň hasabatlaryny dinledi. Resmiler hozurlygy işleriniň ýagdaýy, garlaçy daýhanlar bilen geçirilýän hasaplaşyklar, Daşoğul we Lewap vilayetleriniň şaly meýdanlarynaky iýdegi işleri, Balkan we Mar vilayetlerine kan çugunlarynyň ekilşi barada hasabat berdiler. Ýöne Türkmen döwlet habar gurulugynyň taýýarlan hasabatyna adatça bolşýaly resmiýlerin aýdan anyk zatlary halka ýetirilmedi ýa-da mejlisde hiç bir meseleniň ödenine girmän diňe umumy sözler esasynda anyk bolmadyk gürrüň edildi. Ýöne habardan belli bolan bir ýagdaý, hozurlygynaky guramaçylyk meseleleriniň iki aýagy bilen agsaýanlygyny gören görmezlik mümkin bolmady. Tadakanyň habaryny aýdylmagyna görä, hasabatlarda hemişeki gülalyglyk ýagdaýy görkezilse-de, Serdar Berdimuhammedow olary dinläp, gogoça iýdek edilişinden nägilelik bildirdi we işleriň depkinini ýokarlandyrmagy talap etdi. Emma prezident bu hil talaby mundan öňkü mejlislerde hem bir näçe gedek gaýtalapdy. Bellemeli ýeri
Bu hili umumy talaplar öňkü prezidentler tarapyndan hem köp edilipdi. Masal üçin Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň mart aýynda ow huzurlugyna ulanylan öňkü düzgünleriň könelendigini, olaryň geljekki ösüşleri bökdönçlik döredýändigini aýdypdy. Bar olan kanunçylyk esaslarymyz, öňümçilik gatnaşykları belli bir döwürde peýdaly bolan hem bolsa inni könelli. Bizim gadammasan täze döwrümizde şu zatlar häzirki we geljekki ösüş ýörelgerimize päskel berýär, olar bökdüýär. Uly Berdimuhammedowyň bu sözleri ýurduň ilkinji prezidentiniň petige diýen täze owa syýasatyndan el çekilmegini, ow huzurlugyna hakyky özgörüşlik geçirilmegini belli bir umyt töretdi. Emma bu umyt boş bolup çykdy diýip ýerli synçylar aýdýar. Owadaky meseleleriň anyk çölgüde garaşýanlygy prezidentiň birinji gün aýdan sözleri arkaly hem gaýtaklaýyn hem bolsa tasdik bolýar. Türkmen döwlet habar gullugynyň ýazmagyna görä, döwlet dostlugyny ekrançylygyň medeniýetini gowlandyrmak, işleriň netijeligini gazanmak, yer kadastrasyny taýýarlamak, tohumlaryň yerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän, ýokary hasyl berýän görnüşlerini saýlamak, täze teknologiýalary ulanmak arkaly suwdan rezel peýdalanmak boýunça teklipleri taýýarlamak barada anyk tawsyrlyklary berdi. Statanyň soňy. Emma bu teklipleriň haçan taýýarlanjakdygy belli edilmedi. Ýatlasak, öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem Biradyň resmileri şol sanyny öz ornwasary bolup işleýän ogly Serdari Sewitlere iş saparyna uğradyp, o huzurlugynaky meseleleri şol sanyny alyk üçünçüligi bilen bagly ýagdaýlary öwrenmegi berk talap edipdi. Inni bu talaby kiçi Berdimuhammedow gaýtalýar we türkmen medeniýetini o huzurlugyny önüme öndürmegiň öňüne döredilen gaýdylýan emel kynçylyklar bardy, hiç bir gurrun edilmeýär. Mundan öň türkmen medeniýeti öňkü prezidentiň aýdýan sözlerine salgylanyp, daýkanlaryň bol önüme öndürmekler üçin ähli şertleriň döredilenligini, alyk howpsuzlygyny üpçün etmek üçin uly işleriň alınıp barylýanlygyny, importyň ornuny tutýan önümleriň, eksport edilýän önümleriň möçörleriniň artdyrylýanlygyny gaýta-gaýta habar berýärdi. Emma synçylar prezident çalşandan soň ow huzurlugy we alyk meselesinde bu hili boş gurulmaryň öňkülerine garanyny az hem bolsa azalanlygyny belleýärler. Şu aralykda ýurtlar nosturulan mejbur häkmetiň netijesizligi dowam edýäni meňdeýär. Ýylla döwlet tawsyrygynyň aňrýany bilen ýerine getirilenliginiň habar berilýänligine garamazdan bu ýyl hem garaşylýan hasyllaryň alynjagy gaty gumany diýip azatlygyň çeşmeleri, yerli synçylar habarçylar bilen söhbetdeşlikde öz pikirlerini aýdýarlar. Bu meselede ýurduň uzak ýyllar gözden salynan suw deskalarynyň ýagdaý, suw ýetmezçiligi hem öz roluny oýnaýar we resmi habarlardan görnüşine göre gowy netije çykarmakdan heniz irhem bolsa Türkmen hökümeti inni suw meselesine biraz üns bermäge çalışýany çalym edýär. Emma azatlyk bilen söhbetdeş bolýan hünärmenler Türkmenistanyny alınıp barylýan ow huzurlyk syýasaty düýüp götür, ýütgedilmese ow huzurlyk işlerindäki netijeligiň ýokarlanmagyny, alyk üçünçüligi meselesiniň gowlanmagyny garaşmakdan peýda ýokdugyny öňe sürýärler. Şu aralykda ýurtdaky alyk kynçylyklary saklanyp galýar we bu temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Türkmenistanda azyk önümlerini satyn almak ýyladyň aglaba köplegi üçin esasy mesele bolmagynda galýar çörek we towuk butlary iň köp talap edilýän iýmit önümleriniň arasynda. Habarçylaryň sözlerine görä öňki aýlardan tapawutlykda bu önümlerinde satywda has ýygy peýda bolýar ýöne olary satyn almak işi alada etmegi we uğur tapyjylygy talap edýär. Şunlar Mariýanyň dükanlarynda towuk butlaryny döwlet tarapyndan keshitlenen bahadan satyn alyp bolýar. Hususan-da Molla Nepes köçesindäki Gök bazarda ýer zemindäki dukanlarda doňdurulan towuk butlarynyň her kilogramy 16 manatdan satylýar. Adam başyna 2 towuk buty satylýar, onuň umumy agramy 1 kilogramdan sähel gowrak bolýar. Agramyň bir bölegini but tutýar. Her gün 2 towuk budyny satyn almak üçin garankyda nowata durýarys. Olam ikisi bile 1 kileden sähel geçýär. Emma onuň budyny kakyp aýyrsaň 1 kilogramy ýetmeýär. Dip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Mariýanyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Towuk butlaryna ýyla arasynda uly isleg bildirilýär. Köp maşgalalar üçin doňdurulan towuk butlary naharlaryndaky ýeketek et önümi bolýar.
Adatlyň habarçysy köp adamda başga eti satyn almagy maddi mümkinçiligin ýokdugyny şu sebäpden ketgitli nyrkdan satylýan towuk butlarynyň peshiline, reňkine we buğdunyň köpdigine garamazdan bu harida bolan talabyň alyjylaryň arasynda ýokarydygyny aýdýar. Sygyr eti hatda döwlet dukanlarynda da birnäçe etse gymmada satylýar. Azyk satyn alma işine tutuş maşgala bolup gatnaşýarlar. Maşgala gydalary toporlara bölünip zerur önümleri satyn almak üçin şäheriň dürli dukanlaryna gidýärler. Herun nowaty durýar we döwlet dukanlaryndan azyk önümlerini satyn alýar. Oglum we aýalym bilen gök bazarda towuk butlaryny satyn almak üçin nowaty duranmyzdy. 10-njy sınıf okuwçy gyzym öýümizin goloýundaky dukandan 2 buhanky çörek satyn almak üçin nowaty durýar. Dip Marinin ýaşaýjy aýdýar. Döwlet dukanlarynda çörek bir ele 2 buhankadan satylýar, hersi 50 teňe durýar. Şol bir çöregi şol bir dukanda hat ýokary bahadan her birini 2 manatdan çäksiz mukdarda satyn alyp bolýar. Buhankany döwlet tarapyndan ketgitlenen narh yarım manatdan satyn almak üçin dukana öý dolandyryş edarasyndan zerur kagydlary şol sanda maşgala düzmek hakyndaky spravkany tapşyrmaly. Azatlyk radiosynyň habarçysy çörek satyn almak üçin talap edilýän kagydlary yazdyrmagyň bahasynyň hem gymmatlandygyny aýdýar. Biz ol ýaşaýan ýerimizde degişli döwlet dukany üçin öý müdirliginden degişli resminama almakçy bolanymyzda onuň hem narhy ýokarlanypdyr. Başga ýer üçin maşgala tanymyz we şol öýde ýaşaýandygymyz barada resminama alsam, onda ýazyp beren üçin kagyzyny 10 manat soraýarlar. Egerde döwlet dukany üçin diýip almakçy bolsaň, onda 10 manada ýazyp bermän durly bahanalar bilen, ýagny hojalyk tölegleri üçin bergimiň ýoklugy barada kwitansiýa getirdiýärler. Emma 20 manat berseň, ähli zatlarda kimçilik bolsa da gözlerini yumýarlar we resminamany ýazyp berýärler. Dip Marinin ýaşaýjysy habarçymyda gurrun berdi. Türkmenistanda ykdysady krizis şertlerinde has köp maşgala subsidiýerlenen bahalardan satylýan önüme garaşly köpçüligiň täjirçilik bahasyndan azyk satyn almagy düýpden mümkinçiligi ýok. Azatlyň mardak habarçysy bir maşgalanyň oglunyň goşundan sagaman dolanyp gelmegi münasibetli däwe göre sadaka bermek üçin azyk satyn almakda eden uğur tapıcılığı barada gurrun berdi. Maşgala gydalary 5 günläp her gün towuk butlaryny satyn almak üçin nowata durupdyr we mihmanlara nahar taýýarlamak üçin kem-kemden birnäçe kilogram et ýygnap bilipdir. Men towuk butlaryny kilesi 21 manatdan satyn alyp bilenmek. Maňa mümkin boldugundan arzan gerek. 5 günne 14 kilograma golay et ýygnadyk. Biz onu iýmedik. Mihmanlara nahar pişirmek üçin ýygnadyk. Diýip maşgala başy gurrun berdi. Türkmenistanda ýylatyň azyk üçinçiligi iýunyň aýagynda biraz gowlaşdy. Döwlet eýçiligindäki dukanlarda bazar bahasyndan sehel arzan ýöne önümüň hili petrek azyk önümleri peýda boldy. Ýurdun häkimetleri azyk narhlaryna we önümleriň el ýeterliligine degişli bolup geçýän ýagdaýlary resmi taýdan düşündirmeýärler. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň o hojalyk krizisi we azyk meseleleri baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize öz pikirlerinizi ýazyp da aýdyp da bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, yerli habarçylarymyzyň habar bermeklerine görä ýurtda ila sanynyň azalmagy türkmen häkimetlerini arada goýýar. Goşur aýatly bolanlaryň kynçylyklary bolsa, megerem şu ýagdaý bilen baglykda dowam edýär. Şol wagtda Türkmenistan daşary ýurtlarda galan raýatlaryny hem gönü we kadaly uçur gatnaglaryny dikeldip, dekabrda geçiriljek ilat ýazgynlygynyň ýurda dolap getirmäge howlukmaýan ýaly görnýär. Şu we beýleki meseleler barada Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Azat Haýitbaýew bilen geçiren telefon söhbetdeşligimizde geçmezden kardeşim Gödeliň Rus türkmen goşur aýatly bolan adamlaryň çağalarynyň öňünde döredilýäni gaýdylýan Amerika ýynçylyklary maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Azatlyň habarçysynyň Aşgabatdan habar bermegine görä soňky wagtda iki ýurdun raýatlygyny saklap daşary ýurt türkmen pasportyny almak mümkinçiligine eýe bolan goşur aýatlykly adamlar üçin käbir syýahat ýeňillikleri döräpdir. 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çyn Russiýanyň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryny wizasyz ýurtdan çykarýarlar. Ondan öň Russiýa gitmek üçin olaryň daşary ýurt pasportyna wizaly möhür basylýardy.
dip Azatlyň habarçysy 7-nji iýulda habar berdi. İýun aýyndaky ýurdun raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanyň raýatlary üçin türkmen biometrik pasportyny almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutmagy mümkinçilik göredi. Bu prezident Serdar Berdimuhammedowyň Moskwadan resmi saparyndan soň boldy. Bu mümkinçilik 2003-nji ýyldan soň Orta Federasiýasynyň raýatlygyny alan we ýurtlaryň arasynda goşa raýatlyk baradaky şertnamanyň ýatyrylmagy bilen baglanşykly türkmen pasportyny alyp bilmän 19 ýyl bäri garaşan raýatlara degişli boldy. Bu aralykda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň enetalaryň raýatlygy sebäpli 2015-2020-nji ýyllarda Rus raýatlygyny alan kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň ýurtdan goý berilmeýänligi barada habarlar bar. Türkmen News Haraşsız neşriniň habaryna görä migrasiýa gullugynyň işgärleri çağalara türkmen daşary ýurt pasportyny bermekden ýüz öwürüp enetalaryň bir raýatlykdan ýüz öwürmegini talep edýärler. Çykalganyň biri hökmünde häkimetler enetalara çağanyň haýsy raýatlykdan ýüz öwürjekdigini öz başda saýlamak üçin onuň 18 ýaşyna çenli garaşmagy teklip edýärler diýip neşir habar berýär we şeýlelik bilen kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň enetalarynyň ýurtdan çykyp bilmeýänligini we çağalaryň zamun bolýanlygyny belleýär. Migrasiýa gullugy we Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi goşa raýatlyk bilen baglanşykly häzirki ýagdaý barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda Azatlygyň çeşmeleri bu ýagdaýy häkimetleriň ýurtdan gidýän ilatyň sanyny azaltmak synançyklary bilen baglaşdyrýarlar. Adynyň efirde agzalmadlygy şerti bilen gepleşen ygtybarly çeşme häkimetleriň ilatyň sanynyň azalmagyndan aladylan ýanlygyny aýdýar. Bu alada dekabr aýyna ýetip gelýän ilat ýazyw bilen baglanşykly. Olar BMG maksatnamalaryna gatnaşmagyň şert hökmüni ilat ýazywyny geçirmäge mejbur bolýarlar. Halkara howa gatnawynyň henizem dowam etdirilmeliliginiň esas sebäbi hem pandemiýa bilen bagly däl. Olar bir aýam tamamlandy. Ýöne uçurlar uçup başan soň köp sanly migrantyň we beýleki ýurtlara hemişelik gitmek kararyna gelenleriň ýurtdan çykyp biljegini alada döredýär. Olar ine türkmenleriň mümkin boldugyny köpsini ýygyna gaýtarmaga synanşarlar. Dip çeşmeýdär onuň sözlerine görä hökümet tarapyndan guralan charter reisleriniň türkmen raýatlaryny ýurtdan ekitmezlige däldi getirmäge göwnükdirilmegi de ilat sanynyň azalmagy bilen baglanşykly. Hormatly dinleýijiler, kardeşim gözelliňlediňiz. Söhbeti Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Azat Haýtbaýew bilen dowam etdirýäris. Azat, bu meseleleri yakından idarlap gören Türkmen aktivisti hökmünde pikirlerinizi paylaşsaňyz. Türkmen migrantlarynyň pasport meseleleri çözülýär ýa-da kadalaşýar ýa-da öňkü duran petiginden çykdy diýip bolarmy häzirki şertlerde? Edil şu ata pasport meselesi hiç ortadan ayrılmadı velen ýöne 24-nji ýylyň dekabr aýynyň 31-nji uzaldyp berýär diýip şu mehru basyp berýärdi. Ýöne ona näzir gaýnançda ýatyrdylar diýýärler. Şu meselesinde esasen ozolku nusxu pasportu olan eýler ýa içerki pasport diýip aýtýarsa, ozolku biometrik pasport elden Türkmenistanyň ozolku nusxu pasportu raýatdan juda eken sanym müňlerçeden geçýärdi. Şolar esasen Türkiýe Respublikasynda hakykatdan bir hukuk tarapyndan bir iş alyp barmak niýetleri bar. İşlejek bolýarlar, naletçek bolýarlar. Esasen nelegal bolmak ýagdaýyndan çykmak isleýärler. Ýöne gaýnansatda Türkmenistanyň elçixanalary ondan sonra gen konsullukları bu mesele hiç amatly bir şert döretmeýärler, ýaklaşmaýarlar şu şerte da. Indi sizin pikirinizçe bu mesele nähili çözülüp biler ýa-da çözülüpken bilmezmi? Sebäbi bir tarapdan bu müňler çağdamyň akwaly bilen bagly. Müňler çağdamyň maşgarasyndan aýrylmagy bilen bagly. Türkmenistanyň öz raýatlaryny ýitirmek ähtimallygy bilen bagly. Indi siz nähili çözgüt görýäňiz ýa-da adamlaryň arasynda, migrantlaryň arasynda nähili pikirler aýdylýar, nähili umytlar bar? Ýoşuna halkyň häle umydy bar. Şu hatdaky hökümetiň ýolbaşçysy olarak Serdar Berdimuhammedow döwlete geçdi. Ondan umydy bar. Şu meselede işler bilip Türkmenistanyň raýatlarynyň hemmesiniň hukuky deň bolup aşary ýurtlardan hakykatdan ýurt bularyň aladasyny etýär diýip bir umytlar bar. Welin ýöne gaýnançda ýam 100 günden geçdi we şu meselelerin hiç gaýsy çözülmedi. Sadece pasport meselesi değil, bärse bärde bilýänsiňiz sosial hukuklar bile bärde Türkmenistanyň raýatlarynyň hiç ýeri ýok. Sırqa bolan ýagdaýynda bärse hastahanalary bile ýüz tutup bilmeýänler näçinde bu bärde ýaşaýyş hukukydam ýokdur da Türk Respublikasynda. Şonuň üçin juda bir awar meseleler bardy bärde Türkiýede.
Doğru. Inni adat uzak ayrılıktan soň ya maşgaly, saglyk, mali meseleler sebäpli gyssagly ýurduny dolanmak isleýän adamlaryň kynçylyklary hem inni belli bolly. Bu kynçylyk hem gizlenýär. Olaň käbiri metruwa üçin interwiu berdi, sosial mediada bu meseleler gozgalyp otyr. Inni uçar gatnaglary az da bolsa açylyp barýar diýip bolarmy? Bu meselede bir ötüň aňyrsyna ışık görýärsiňizmi? Şu meselede näme aýdyp beljaksy? Yok, gaýnansat da bu meselenin pikirimçe Türk Respublikasynyň näme üçindir belli olmadyk bir sebäplerden ýollar hiç ilaçlana bilişimize göre. Ýöne Birleşen Arap Emirliği açtılar yolu, ondan sonra Germanya Federativ Respublikası açtılar, ondan sonra Rusya Federasyasının Kazan şehrine ve Moskva şehrine açtılar. Ýöne gaýnansat da Türk Respublikasyny açanak, ýöne aglaba bölük Türkmen cemiyetinin ve Türkmenistanlaryň bolýan ýeri Türk Respublikasydyr. Köp şahslar işte Türkmenistanlyň raýatlary ýurda dönüp barmak we maşgalasyny ýere çykmak niýetleri bar berin. Gaýnansat da üçüncü döwletleriň üstüren Türkmenistana barmak mecburiyetine galýa, esasan Dubai ýa-da Birleşen Arap Emirlikleriň üstüren gitmäle mecbur bolýarlar. Ol Maya tarapyndan da juda gymmat bolýar. Ýollaryň beklemesi ýa-ni 2 ýyldan gowrak näme otýar. Ve men şu dowamly içinde ýollar açyljak niýeti ýok ýaly görünýär. Türkmenistanda öz çeşmelerimizden sorap bilýär. Adat, siziň pikiriňizçe bir başga ýurtlaryň üstü bilen Türkmen raýatlarynyň Türkmenistana gelmegine mümkinçilik berilýärdi. Näme üçin Türkiýeden göni gelmegine mümkinçilik döredilmeýär ýa-da bu mümkinçilik dol açylmaýar? Şuň sebäbi nämede görýäňiz? Näme üçin başga ýurtlaryň üstünden gelip bolýar da çäkli ýagdaýda Türkiýeden göni gaýtmagy ýol açylanak? Bu ýerde näme mesele bar? Anyk şu meseleni aýtsam, biz ol sosial medialardan ýyldysymyzdan habarlaşyp edenler esasen TikTok'ta öz pikirimizi aralyp maslahatlaşanda mesajda şol bärde Türk Respublikasynyň esasen şol öz düşünjesini, özgü düşünjesini beýan eden Türkmenistanyň raýatlary, raýat aktivistleriň wagtyny täsirini galandyr diýip gorkunjundan belki ýollar açanak diýip bir şeýle bir düşünjem aýtdy millet. Ýöne men eýdi pikir düşünmeýän, gaýnansat da anyk bir hökümetiň bu taýda näme etjegi belli däl. Ve näme üçin ýolları açmadan belli. Anyk bir mesele ýokdur diýip pikir etýän. Ýöne Inni siz ýa-ni şu gorky howatyr meselesini agladyňyzda Türkiýede şu aktivistler öz pikirlerini aýdyp başladylar. Has aktiv görünüp başladylar ýa-da pikirlerini açyk aýdyp başladylar. Indi şu ýagdaý şu siziň hem aglaýyşyňyz ýaly sosial mediada käbir aktivistleriň aýtmagyna görä Aşgabatdaky hökümetden nähili bir gorky howatyr döretdi. Ýagny olar gelseler ýurduň içinde de şeýle öňe alyp bararlar diýen ýaly aladalar bar diýip käbir pikir edýär. Siziň pikiriňizçe dogrudan hem Türkiýedäki ýa beýleki ýerlerdäki migrantlar, dähmet migrantlary ýurda dolanyp barsalar, ýurtda nähili bir syýasy ýynjylyksyzlyk döremegine sebäp bolup bilerlermi? Şu ýerde dogrudan hem bir häkimetleriň gorky etmek üçin, howatyr etmek üçin esas barmy siziň pikiriňizçe? Öz şahsy pikiriňizi aýtsaňyz. Şular eğer birden yurda gelip de yurdun içinde bilýän bolsaňyz sosial deňsizlik başlat. Sosial deňsizlik diýende belli bir bölük bilişimde ala ýa-da kemçilik çeken galan bölük olsa esasen köplük şol kemçilikleri çekýän mersi azy garyp ýok. Ondan sonra şu bir yurdun içindeki ekonomik almasa iqtisadi krizisi Türkiýeden varan Türkmenistanyň raýatlary hakikaten bir harekete geçirmeyene mecbur kaldırıyor da. Yani şimdi çörek yok, mersi iş yok. Esasen iş olmadık yerde bilýän bolsaňyz cemiyette pul olmaz, çörek almanam ýagdaý olmaz. Soň bu öňümüzdeki günler hakikaten bir näde diýsem bir yerde patlap diýerler de indi şu birazcık bir yerde harekete geçirip bilýär de Türk milletine. Şondan hem hökümet şu anyk bir analiz edip men pikirimçe şu tesvir edip näme ýa-da şondan ýolları bekläp saklap ýardaýan bada bekläp saklaýan. Onu siziň gelen netijeňizden gelip çykýan netije görä türkmen häkimetleri şu ýurtdaky ykdysady meseleleri çözmän, işsizlik meselelerini çözmän, durmuşdaky sosial deňlik meselelerini çözmän, güderan meselelerini çözmän, şu daşardaky 10 miňlerçe adama ýol açyp biljekdirler. Şeýle bolup çykýarmy?
Doğru, yaşlı bilen olsanız Türkmenistan'ın içinde inmezse şu endüstralizasiya yoktu. Biz Sovet dövründe şu Sovet mirastan kalan endüstralizasiya bilen köp edara kârhanalara yapmalık olduk. Aktual ne derdi şu doğru reformalardı. Ve onun ornundan şu ilk şehir bilen üçün etmek hükümetin mecburiyetinin biri de şu rayata bir şert döretmeli de çok önemli ilk şehir bilen üçün etmek mecburiyetinde ondan sonra bilim alım vermek ve medisina hizmeti şu meseleleri hükümet menin pikirimçe şu şertleri yerine getirip bilmeyeceğini özüm anak bilýär. Şunun üçin bu taýda şu ýolları çäklendirip taklap bilýän diýip düşünýän. Gaýnansakda häzirki hökümetim, uzak hökümetim, ondan öňdeki hökümetim şu industrializasiya hakykatynyn raýatlarynda iş ýeri bilen üçün etmek meselesinde edara kärhana kärmir açmady, zawod, fabrik açmady. O meselesinde de Türkmenistan'ın raýatlary hakykatyn iş ýeri bilen üçün etmek üçin Türkiýe Respublikasyny daşyna çykmak mecburiýetini aldy. Aglawy bölük Türkiýe'ye çykdy. Inni adat Türkmenistan habarlardan ma'lum bolşýaly ilat ýadygyna barýar. Ilat ýadygyny geçirmäge taýýarlyk görýär. Öňkü ilat ýadygynyň netijeleriniň olar aglan edilen ulusanlary, ýagny ilatyň köpelen nuwarda aýdylan esasy sözleri ýalana çykarmak ähtimallygy bilen barlykda şo öňkü ilat ýadygynyň netijeleriniň aýan edilmeýänligini öňe sürýär ýerli synçylar. Bilşimde ýaly 2012-nji ýyldaky ilat ýadygynyň netijeleri aýan edilmedi. Inni 2022-nji ýylda ilat ýadygy geçirilmeli. İkinci tarapdan Türkmen häkimetleriniň ilatyň häzir hem azalmagyndan alada galýanlygy, ýagny gitjek adamlaryň öňüne emeli kynçylyklaryň döredilýänligi aýdylýar. Şu sebäpden daşary ýurtlara gitmegiň bir tarapdan kıyınlaştırılmak, ikinci tarapdan daşardakylaryň gelmeginiň hem kıyınlaştırylmagy bu Türkmenistan'ın ilat ýagdaýyna ullukan bir täsir ýetirmezmi? Sizin pikiriňizçe bir ýerde nähili çölgüt we Aşgabatdaky hökümet üçin bir tarapdan içindäkiler saklamagyň aladasy näde, ikinci tarapdan daşyndakylar getirmezligiň aladasy nädiýän ýaly eger ýagdaýdan çen tutulsa. Ilat meselesi nähili bolar bu ýagdaýda Türkmenistanyň? Bu ýyldyky ýazuwy, ilat ýazuwyny meniň pikirimçe Birleşen Milletler Guramasy şonu öz kontrolüniň aşagynda, ýanadzorunyň aşagynda gözetçilik etsem bile onuň ilata açyklajagyny hiç düşünmeýän ýa-da şu esasen Türkmenistanyň içindeki olan raýatlary öyle daşary ýurda çykarmamazlyk üçin her türlü bir gadaganlyklar, ondan sonra çäklendirmeler bolýardy. Täzirlikde Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň ornbasary, vice-prezident diýilýär. Şu vice-prezident Fuat Aktay diýen Türkmenistanda 72 sany şertnama bol çekişiniň birinde Türkiýe Respublikasyny Türkmenistanyň raýatlaryna wiza sistema girkizmek hakynda o şertnamany we bol çekilini hakynda dünýäni milletiň arasynda häzir bir bardy. Dogrusyny aýtsam. Adat elbetde Türk we Türkmen hökümetleriniň alyp barýan gepleşikleriniň netijelerini o ýerde nämäniň maslahat edilýänligini wagt görkezler. Häzirlikçe bu gurrunlary doğrulugyny tasdiklap hem inkar edip hem bolanok ýöne size ýene bir soraw beresim gelýär. Siz aktivistleriň hak hukuk tagarlarlary ýa-da meden siýasy oýunç meseleleri barada näme aýdyp biljek, nähili netijelere gelýärsiňiz öz ýanyňyzdan. Inni nämelere garaşmaly? Türkmen jemgyýetçiliginiň bir tarapdan elbetde häkimetleriň alyp barýan siýasat düşnükli, ikinci tarapdan halkyň hem aktivistleriň hem raýatlaryň hem öz hukuklary, öz ýagdaýlary, öz durmuşlary hakynda alad etmeligi düşnükli. Inni siz nämelere garaşýarsyňyz? Esasy milletimize bagly hem zat. Bagly diýende milletimiz näme üçindir? Hökümetiň eýesidir. Hökümet hem iyice milletindir. Biz hökümeti saýlaýarys, gelejek gidiji hökümet tapagy ýok. Türkmen milletiniň meselesini çözmek üçin saýlaýar. Bu taýda ses vermek hukukumuzu şu biz esasy näme üçin olanýar? Jemgyýetde iň esasy gymmatlyk adamdyr. Şunun üçin bu hökümeti hem bu meselede biz aýdyşymyz ýaly hukukumuzu, hakkymyzy we şu berilen hukuklary ýerine ýetirmäne çağırış etýär. Azat Haýtaýew Kepdeniň jemgy programmamyza gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sag olun benim. Hormatly dinleýijiler, siz hem bu söhbetdeşlikde gozgolan meseleler, aýdylan pikirler bilen baglykda öz pikirlerinizi, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys.
Adatlyk Radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk Radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk Radiosynyň Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.